Ýok, ýalňyşman diýmäýli. Bilgeşilje günä etmän aýdaýlyň. Bilip durup, bilgeşilje bir günä edýär. Günädigini bilýär. Haý keýfine günä edýär, bilgeşilje ha. Ohm soňrak azan eşitýär, ýa şejere mübärek wagz eşitýär. Allah Zülcelalyň mübärek kelamyny eşitýär. Aý Hudaýjan men nätdiripdirin men bilgeşilje günä edipdirin estagfirullah diýýär. Muňa gapy açylýar-da. Näme diýip bilgeşilje günä etse-de päli dogrudy-ha. Ýöne bir nefsine haý diýip bilmedi. Ýöne nefsine haý diýip bilmedi. Päli dogrudy. Tekepbürligi ýokdy. Niýeti harap bolmandy. Şerigata Allaha ygtyraz edeýin, näme bolmaýar kibi diýeýin diýip niýetinde ýok.